Lebap vilayatynyň Kerki we Hojamaz etraplarynyň gaz hemde elektrik edaralarynyň resmileri ilatyň öý hojalyk hyzmatlary üçin tölegleri öňünden ýygnap başladylar. Bu waka vilayatyň bankomatlarynda nagd puluň tapdyrmaýan we raýatlaryň zähmet hemde pensiýa haklaryny nagdlaşdyryp bilmeýän mahalyna gawat geldi. 20 martdan bäri gaz we elektrik edaralarynyň şeýlede salgyt gullugynyň işärleri öýme-öý aýlanýarlar. Olar mart aýy heniz dolu tamamlanmadyk bolsa-da, bu aý üçin ilatdan gaz we tok töleglerini ýygnaýarlar. Olar her maşalanyň öňki aýlarda tölen gaz we elektrik töleglerini seredip, ortaça töleg talap edýärler diýip gizlilik şertine töketdeş olan Lebaply habarçy 27 martda gurrun berdi. Onuň sözüne görä ýaşaýjylaryň ençemesi bu tölegleri 10 aprele çendi töläp bilýändiklerini belläp, özlerinden edilýän bu talabyň kanunçylyga ters gelýändigini düşündirmäsi inanşýarlar. Ýöne gaz we elektrik edaralarynyň işärleri munyň ýokurdan berilen görkezmedigini aýdyp, tölegleri tölemedik maşallaryň hojalyk hyzmatlarynyň kesiljekdigini we işiniň suwda geçiriljekdigini duýdurýarlar. Üstesine de olar tölegleri nagd görnüşinde tölemegi talap edýärler. Bu bolsa vilayatda bankomatlarda nagd pulun köplenç tapdyrmaýan mahaly öňüm nagdsyz kösenýän ilatyň ýagdaýyny hassa kynlaşdyrýar diýip habarçy belleýär. Adamlaryň käbiri goňşy golamlaryndan ýa-da dogan garyndaşlaryndan kardalyp töleýär, käbiri gapysynaky goýun geçisini satýar. Ýöne şonda da diňe Hojamaz etrafynda elektrik togy üçin tölegleri töläp bilmeýän maşallaryň sany müňden geçýär diýip, bu etrawyň elektrik edarasynda işleýän bir işgär anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Habarçynyň sözüne görä gaz we elektrik edaralarynyň resmileri mart aýy üçin tölegleriň näme sebäpden öňünden alynýandygyny düşündirmeýärler. Kerkiniň gaz edarasynyň gizlilik şertinde maglumat beren bir işgäri munyň sebäplerini bankomatlarda nagd pul ýetmezçiligi bilen düşündirýär. Vilayat maliýe bölümi bankomatlarda nagd ýetmezçiligini çözmek üçin gaz we elektrik edaralaryna şeýlede salgyt we beýleki edaralary tölegleri, jerimeleri, salgytlary gyssagly ýygnamagy tawşyrypdyr. Döwlet bu tölegleri ýygnamak arkaly bankomatlary puldan doldurmasy inanşýar diýip gaz edaranyň işgäri gurrun berdi. Adatlyk radiosuna bu maglumatlary Lebap vilayat we Kerki hemde Hojamaz etrap gaz we elektrik edaralaryna resmi derejede tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmady.